Lewabyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda ýakynda durky täzelenip ulanylmaga berilen Merkezi Daýhan bazaryň golaýynda esaslandyrylan emeli tüwda nokotlaryny daratmak işleri dowam etdirilýär. Emeli bazarlar tüwda ýerini satyn almaga guruby ýetmeýän köni haritlaryň satyjylary üçin giň ýaýran işsizligiň arasynda eklenç mümkinçiliklerini hödürlýärdi. Ila arasynda Gök bazar diýilip hem bilinýän merkezi bazaryň arky tarapyndan geçýän demir ýol bilen urdoz uly haýdyň eteginde satyjylar emeli tüwda nokodyny esaslandyrypdy. Bu ýerde ýüz töweregi söwdägär egin eşikleri, aýakgaplary, ekin tohumlaryny, hatda towuk, gaz, ördök ýaly öý haýwanlaryny kim satýardy. Häkimetler bu ýerde söwda etmegin gadagandygyny aýdyp, satyjylary gowy başladylar we olaryň dukanlaryny söküp aýyrdylar. Soňky 10 günden bäri bu ýerde polisiýa işgärleri nowatçylyk çekärler. Diýip 17 martda yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Merkezi Daýhan bazaryny awatlamak işleri 2020-nji ýylda başlandy. Sol pursat bazarda köp sany dukan ýykyldy. Söwdägärlere bazaryň awatlanmagynyň ýa-ni täze tüwda nokotlary wada berildi. Ýöne bu wadalar soňu bilen unutuldy. Bazaryň awatlaş işleri geçen dekabrda tamamlandy we mundan soň onuň daş töweregindäki köçe satyjylary kowuldy we goloý gultumdaky näresmi tüwda nokotlary dargydylyp başlandy. Mundan bir ay ozal Gök bazaryň ýakynyndaky bir awtomobil köprüsiniň aşagynda ýerleşen köni öý goşlary satylýan emeli bazar hem dargydylypdy. Türkmen häkimetleri köçe tüwdasynyň bir kanundygyny, satyjylaryň ýürüýte ruhsatnama we bazarlarda tüwda tekçilerini almalydygyny aýdyp, näresmi tüwda nokotlaryna garşy gözegçiliklerini wagtal-wagtal güýçlendirýärler. Sol bir wagtda kiçi tüwdägärler bazarlarda tüwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we tüwda tekçileriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşy gymmatdygyny aýdýarlar. Hökümetçi nesirler 28 dekabrda Türkmenabadda 3 hektarlyk meýdany tutýan merkezi bazarda düýpli awatlaş işleriniň geçirilendigini habar berdi. Bazarda 283 dukan, 880 urunluk bazar tekçileri we 4 tane kafe ýerleşýär. Türkmen häkimetleri soňky 10 ýyllykda ýurdun durly tebitlerinde ençime bazary ýykyp, täze bazarlary bina etdi. Ýa-da köni bazarlaryň durkuny täzeledi. Ýöne döwlet medeniýeti ýa-da hökümet resmiýetleri bazaryň ýykym işleri barada, galy berside ýykym sebäpli söwda nokotlaryndan mahrum bolan telekiçileriň aladylary barada habar bermeýärler.